Türkmenistanyň prezidenti Serdar Berdimuhammedow 11 noýabrda Özbegistanyň Samarkand şäherinde geçiriljek Türki Döwletler Guramasynyň döwlet başçylarynyň sammitine gatnaşmady. Muňa derek Türkmenistana öňkü prezident, Halk Maslahatynyň başlygy Gurbanguly Berdimuhammedow wekilçilik eder. Bu barada Guramanyň 8 noýabrda medpuat üçin ýaýradan maglumatynda aýdylýar. Sammitde Gurama agza we synçy ýurtlaryň ählisiniň döwlet başçylarynyň gatnaşjakdygy we diňe Türkmenistany parlamentiň ýokarky palatasynyň başlygynyň wekilçilik etjektigi habar berilýär. Sentýabr aýynda Türkiýanyň Daşary işler ministri Mevlüt Çavuşoğlu Türki Döwletler Guramasynyň Samarkandda geçiriljek sammitinde Türkmenistanyň Guramanyň dol agzasy boljakdygyny aýtdy. Emma Türkmen prezidentiniň sammitde gatnaşman Türkmenistanyň Guramadaky wekilçilik derejesini peteltmek bilen agzalyk meselesi amala aşmajak ýaly bolup görünýär. Bellesek Türkmenistanyň agdalygy barada Türk diplomatynyň eden çykyşy Türkmenistanyň haýyşy boýunça Türkiýe döwletiniň türkmen raýatlary üçin 15 ýyldan gowrak wagt dowam eden wizasyz syýahat düzgünini ýatyrmagynyň ideýanyna gabat gelipdi. Türkmenistan Türki Döwletler Guramasynyň 2021-nji ýylyň noýabrynda Stambulda geçirilen sammitinde bu gurama synçy agda hökmünde kabul edilipdi. Şu ýylyň aprelinde Türkmenistanyň öňkü prezidenti, Halk Maslahatynyň başlygy Gurbanguly Berdimuhammedow Türki Döwletler Guramasynyň ýaşullar geňeşiniň agzasy boldy. Häzirki wagtda Türkiýe, Azerbaýjan, Gazagystan, Kyrgyzstan we Özbegistan Türki dilli döwletler guramasynyň dol agzasy, Wengriýa we Türkmenistan synçy agzasy bolup durýar.